Dünya tecrübesini ilkinci gedek milli äkeňde almalyk sanwatyna düýpleýin şoň çemeleşen Türkmenistanyň dermanlyk ötümlükleri adly eserlerim meniň türkmen halkym üçin Lukman kalbymdan joşup çykan namamdyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Hay canavar! Aylan aylan! Hayt karavan! Ayla! Salamu aleyküm Yaşuli. Ve aleykümselam. Sağlık mı yiğit? Ine bu meň depem. Taşından tiýneseň ýöneköý depedir. Üstüne çykardyňam weli 7 asmana qanat ýaýyp uçýan ýalysyň. Göwnüme bolmasa her gedek şu depeň üstüne çykamda firma agram salýan oý pikirlerden saplanýan ýaly bolýan. Hay çu, Turhan canavar tur. Vay bu şemali. Vah karabaltım, bu tur çok değerli. Tur canavar tur. Uyan teretap bol. Aýtma teretap boluň diýip. Ağırıp ınjan ýeriňiz ýokdur da herne. Vah hey.
Erkek ayaly şu hayvanam tanayada. Wah. Ýogdam näme? Düýede edil adam ýaly hemme zada düşünýär. Hana ayak çekin men ilki düýäni çökereýin. Ýogdam ol ýene keserilne däýmesin. Hani çök canawar, çök. Çök diýen men sana, çök. Çök. Çök, çök, çök. Çök diýen. Çök canawar, çök. Ha. Taňry ýalkasyn. Siz kime? Men hoş geldi. Sizin adyňyz näme? Men adym Bike. Otur Maysa. Maysa, sen şirin sağlar salyan mahalın yüreğime gödürlüğün möhru atılan ýaly bolýa. Sen ogadan geplemäni hemişe ökdedin. Häzirim şeýle. Maysa, sen ynanmaçylyň haçan galarka? Düşünä, sen zekiniňe bolan bu ýson şu sözlerimi yürekden aýdýan ahry. Şeýle sözler hemişe yürekden aýtmaga saňa näme päs gelýär? Yine başlady o. Sen bilýäňa men seni... He, söýýär nejek bolýanmy? Men bu sözler 10 kil bäreşdik gelýän. Sen döredijilik jebri diýip hey eşitipmidin? Diňe bir eşitmek del. O jebir men özümem çekip gelýän. Ya, 10 kil mundan öň konservatoriýany tamamlap, pianina çiň diplomyny alalygym saňa ýatlatmalymy? Maysa, düşün ahry men hiç da döredip bilemek ine men derdim. Sen döredjilik jebirini çekýän. Men perdentligiň zaryny çekýän. Är aýalyň paýhas anamyna, ahlak durkuny, kanagat berýän zat näme? Perdent hem maşgala agdy berligi. Bizde o şolun hiç dem ýok. Düşüne, hoş geldi. Biz gamuksadan yasalan ýaly bolup ýaşaýas. Ýöne bir ýaşaýyş däl ahry.
perden hem maşgala agdy berligi. Bizde o şolun hiç dem yok. Düşüne hoş geldi. Yönü bir yaşayış değil ahire. Allah jamağa yekece bir çağa çık berdi. İyileğini perdentlem olmadık. Vah, menin halim. Çıdam. Ağıytmaysı? Ödedim urla ötürdün mü? Bulşun nahil. Köşüşü var. Vah Akçacan. İnni 10 yıllar. Şol qaraş oturşumuz. Bolyan zat yok. Men halis yatadım. Allah can bize yekece perdendim rova görmedi. Bu dünyada perdensiz yaşadın neme, yaşamadın neme. Koyu var. Beydime var. Sabret. Yaxşı mekti bol. Yönü çağı deyip beydi oturonun bilen bolayyamın ämi. Maytacan, her bir dadın öz vakti var. Vakti gelenne bolur da. Bilgen, perdensizlik derdi ağır kesellenen beterdir. Yönü beydi gammusa batıp oturmak bolmaza. Vah Akçacan. Bu dünyadan perdensiz ötsen, armarlı gittin olmaz mı? Maysa, ödeyi koydun mu? Hava. Erertir ustaxana dip çık gidişi. Soňky döwürler hoş geldi bilen asıl meýaşymyz bişen o. Oňa bir zada bolupdyr. Idil däldiren ýaly. Gaty ynjygan bolupdyr. Bir söze az, iki sözem köp. On soňam ay bolýarda.
Ayu? Ayu diýerimsiň? Bağışlaň. Näme üçin soraýaňyz? Ay bolşun bir hilre boldy da. Dogurdanam, towa towa. Bolşuňyza çyndanam bir hili. Men pikir edýän. Çarwa diýsem çarwa däl. Derwiş diýsem derwiş däl. Bikär gezip ýören Fergizana da meýdäň zok. Ya, bu ymyr çöllükde bir zat gözleýäňizmi?
Gözleyen. Näme, nevit mi, gaz mı, kukurt mü, ya altın mı? Yok uyam. Yüreğime teselli gözleyen. Men bir dörözülük adamy, özmem suratkeş. Ýöne näme üçindir soňky wagtlar işim uğruna baranok. Öýde de maşgalan bilen aramyda soğukluk düşüp barýa. Anha 12 ýyllar prezidentimiz bolanok. Ay garaz, şu zatlara çıdaman çöle gaýdýan. Aza kenne yüreğim incelik tapyanam ýaly. Ýöne birdenem dünýä sygamok. Beýdimen. Anha men täleýi çöken birdenan. Şonna da umydymy ýitiremok. Asla umysyz ýaşalan ömrüň manysy puşdur. Adam ogly mydama bir zada garaşýan ýalylar. Näme garaşýanyny bilýänem däller. Ýöne garaşýanlar. Onna siz näme garaşýanyňyzy bileňizokda? Iň erwedem. Men näme garaşýanlygymy bilýänligimde de. Men başymdan uly bet bagtlyk inni dogan. Hasret çekýän, ýöne çydaýan. Belkem bu kısmatdır. Kısmattan gaçyp gutuljak ýeriň ýokdur. Dogrymy aýtsam, umyt bilen ýaşaýan. Adam öljegini bilse-de, umytdan tamasyny üzmeýär. Bu gowa. Eger çykalga tapman, paltaň daşy degdi şonu ne etmeli? Hey dogan, ölme aňsat. Ýaşamak kyn. Ýaşajak bolsaň görüşmeli bolýar. Kim bilen, näme bilen? Durmuşyň synaglary bilen. Sen näme bu zatlar bileňokmy? Esas zat näme üçin ýaşasyň gelýär? Ine şonu bilmeli. Men her gün şular ýaly dürlotlar çöpleýän. Derman otlary. Hol depen görýäňmi? Ana şondan aňraşdyň, uloýluga düşersiň. Men owam ana şo ýerde. Owa bolup köpçe mennel owada del. Her kim şäher diýdi, göçüp gaýtdy. Howa bolaýsa onun köý gally. Owamyza garajy diýerler. Owan gaýra çetine kiçijek bir ak jaý bardyr. Şo jaý bizinki. Şonna bir hassa ýatyr. Kim ol hassa? Men adamym. Men onun 3,5 ýyldan beri şu otlar bilen saklayan. Oňa näme bolýar? Oň ýagdaýy agyr. Avtolow helakçylygyny uçrap, biloňlygyny ýan ýetipdir. Inne oňa Allah kömegi däýmese. Onda hiç hil gymly hereket ýok. Ýeke bir huş diýmese. Ine şu jaga dermanatlar bilen men oň derdini ýeňledýän. Adajygam bolsa oňa kömek edýär. Awada eliňizden gelse kömegim etmeli. Ine bu köküň ady Annas. Muňa bolsa Ganneper diýerler. Bu porsoňy. Muňa bolsa Atgulok diýerler. Hersiniň öz emi jana şipa berji melkemma. Men her gün bular çöpleşdirip, öýe baragada gaýnadyp adamyma berýän. Oň bir wada derdi ýeňlänem ýal bolýar. Yine daňatyp günnoguya bolyn, ağırsyna çydaman, ejir çekýän. Sen şonna oň gözlerini bir görsedin. Bir gün o maňa şey diýdi. Bike men senden gatyrazy.
beýdip uzaldylan ömür maňa gerekke. Sen men öz günüme goý. Düşüne, derdim bir bolsa adarym iki. Sen can ferek bolup ýörşüň, men derdimi hasam goşalanlar ya. Şey diýdim ama, Siz näme diýdiňiz? vah näme diýeýin? Sesim çıkarmadım. O çıdaman soň şey diýedi. Ýöne meni golu gowşuryp, oň ýuwaş-ýuwaş öçüp gidişine arkaýyn teretip bilmene. Eger şey diýsem, ýeki ihlasma däl, oňa bolan söýgüýme atanak çekdim bolmaýarmy? Peki, siz onu derman otlaryna saklap bilerini öýdýäňizmi? Hawa, ömrümiň ahyrine çen saklamalam bolsa saklar. Men denan maşgala. Denan takdyr nämedi? Garaşmakda hem çıdamakda. Men garaşarnam, çıdarnam. Gerek bolsa janym bermäge de taýyn. Ine dogan. Men ömrümiň manysyny nämedi? Tuğuleme, Türkmen denanına mahsus olan en gow häsiýetleri özüne jemlän, öz pek süýgüsü üçin ihlas edýän şu mert denanyň öňünde baş egseňe mazır.
içimde gopyan haratatları taň aýdyp, derdin goşurandyrasym gelenok. Ýöne sen muňa düşünýärsiň ikän. Ine, bu köküň adyny muňa bolsa ganneper diýerler. Her seniň öz emi jany melhem ma.
Türkmenin belent başyny arşa göterýän şular ýaly jogher dehili adamlar däl beýdim. Men şu döwrüň adamsy dogma begenýän. Hut häziriň gözünde menne guwanç hem buýsanç doýutum ýokjalýa. Şeýle ogullar gyýlar bolan eneler elbetde bagtlydyr. Mehriban gelin ýylar, ediz halçylar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli medeniýetimiz, milli sungatymyz batlyk adamlar bilen gün-günden ösýär, özgörýär. Medeni çäreleri, medeniýet günlerini, ýurdumyzyň ähli künjeklerini dawaraly ýagdaýda geçirmek bolsa, häzir ajaýyp däwe urildi. Döwlet derejesindäki bu çärelen göz başynda bolsa, gahrman arkadağımyzyň pähim paýgasynyň ýatanlygy biz dörejilik işgärlerini diýsen guwandyrýar, buýsandyrýar. Bugün siziň bilen çyn ýürekden diýdarlaşmaga geldik. Mehriban halçylar, häzir bolsa söz nowatyny ýurdumyzda belli şahyr jurnalist Zenanymyz Aýjamal Umarowa berýär. Baş üstüne. Mehriban halçylar, men häzir size halçylara bagyşlap ýazan täze goşgymy okap bereýin. Bagtyarlyk halysy, her çytma gyzyl gülden çytylen bahar mehir bagtyarlyk halysy, uz ellerde bägül bolup açylan bahar mehir bagtyarlyk halysy, çeper gyýdylar läle kakar dokanda, mehir çoğur sypalaplar bakanda, şygyr düzer özü hakynda bahar mehir bagtyarlyk halysy, arka dağım janlary gaýet diýdi, halçyň işine çyn sarpa goýdy, dünýe içre taýsyz bir ajap aýdym bahar mehir bagtyarlyk halysy. Onda gül watanyň keşfini görersiň, deňiz derýäň mewşli ysgyn görersiň, bagtyňla urdaýan köşkün görersiň, bahar mehir bagtyarlyk halysy. Nusxasyny gül bahardan alandyr, gödelligi bilen dünýä dolandyr, arka dagly, ajap döwre gelendir, berkararlyk, bagtyarlyk halysy, bagtyýaýlasy ajap türkmen halysy. Sağ bolun. Mehriban gelin ýylar. Inni bolsa ýaş, zehinli, suratkeş ýigdimiz hoşgelli Nökerowa söz berýär. Baş üstüne. Hormatly halçylar, suratkeş ýa rejissor bolsun, şahyr bolsun, kompozitor bolsun tapawdy ýok. Ol hakyky sunugat adamsy bolýan bolsa, onu ol welilik borjyny berjaý etmeliler. Sunugat äleminiň açylmadyk gatlaryny açmaga synanyşmalylar. Dörejilik bilen bagry wagdaşan her bir insan agyr ýükü üstüne alýandyr. Şunu ýatdan çykarmak bolmaz. Gowsy siz maňa sora beriň, menim jogap bereýin. Siziň dörejilik bilen bagly iň bagtly pursatyňyz haçan boldy? Men ilkinji eserim Nätanş gyýdyň keşfini döreden pursadym. Siziň üçin dünýäde iň gymmatly zat näme? Watan. Ýöne watanyň gadryny özge ýurtlara gidende duýýan ekeniň. Dünýäniň köp ýurtlaryna türkmenler ýaşaýan ekeni. Watanyň tozuny gözüme bir sürsem armanym ýok diýen türkmenlere de o ýurtlarda kän nuşdum. Olar häzirki berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, Türkmenistanyň ýeten beýik derejelerine, awraýyny guwanýanlyklaryny aýtýarlar. Şoň üçin mehriban halçylar, watandan edi zat ýokdur. Watan sen, bagtyň hem şöhratyňdyr. Özlerinden eserleriňiziň içinde haýsyny has görýäňiz? Doğrudan bir nähir ýagdaýda halini çikke. Men näme üçin şu wagtda çelli ondan habar tutmadym ka?
bolya, qara şaýyrym. Bar oğlum, bar. Han geliveri, geleveri, gel. Adyň aýdyp berme. Teň adyň näme? Aýda aýadyň. Ay. Bar oğlum salamlaşmala, bar. Bar daýdan bilen salamlaş. Bar oğlum, bar beýdi durman bäle. Bar. Han gel, geleýin, geler akyllyja we han gelme. Dur, yıkılayma, gel verik. Gel otak barmallar, gel oğlum, gel. Gel barmallar, degmeler Gel avlatlara, verik, gel gel. verik, gel. Gel. Gel hani? Yıkılayma, Gel gelveri. Akıl almamış oğlum, gel verik. Yürün siz Lukman'a yaşa. Şey deme. Yürünle baralı. Gelin birayın. Gelin geçin. Salam. Hani oturun. Maysa, siz Lukman'ın ähli tapşyrıklaryny talagalayık yerine ýetiripsiňiz. Dermanly otlardan taýýarlanan melhem çaýlary gowy netijesini beripdir. Häzir biziň soňky barlyklamyza görä nesip bolsa siz bakym ene bolup bilersiňiz. Gutlayan. Garaş verin. Sağ olun. Minnettar. Alo, hoş geldi. Nerdesin? Gelýän mi? Bolya.
Görsene mun uyan. Sen şol kaygılı gözlüň gör bugün nähil şatlykdan doly. Berekella uyan. Ihlasın murat bolupdyr. Hol beýikli bessi, sansa sajykly gum depeleriň aňyrtynda gün ýaşyp barýar. Nähil gözellik. Biz döwrümizin bagtly adamlary. Ertir ýene täze gün dogar. Ani gel çap. Ay berekilla. Hop. Ine.